Arkadaşlar Gahrman Serdarynyň başdan ondan milli ykdysady etiminiň möhüm ugurlarynyň biri bolan ýurdumynyň owa hojaly ulgamyny dünýä ilminden gazananyna laýyklykda ösdürmek häzirki döwrüň iň bir ille tutulýan ugurlarynyň biridir. Owa hojalyk önümleriniň öňürüşiniň artdyrmagy milli ykdysady etiminiň köp ugurly ösdürilmegine gönükdirlendir. Hormatly prezidentimiň sahawatly ene topramyzda ösdürip etişdirilýän owa hojalyk ekinlerden bol hasıl almakda döredip berýän giň mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanýan Balkan hemde daşary vilayatlanyň hasıl usatlary halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyny ajaýyp zähmet ýeňişlerine wesep paýtanyň bol hasylyny kemal getirmekde şu günlerden tutan ýerli zähmet çekýärler. Bu gaýra goýulmasy işlerde şu günler Türkmen Owa Hyzmat Döwlet Birleşiginiň garamagynaky Balkan we Daşawuz Owa Hyzmat önümçilik birleşikleriniň etrap Owa Hyzmat önümçilik kärhanalaryna öz işine ezer hünärmenleriniň münasip paýlary bar. Olaryň irginsiz çekýän zähmetler bilen hormatly prezidentimiň daşary ýurtlardan önüme enerjilerden satyn alyp beren has kämil Owa hojalyk gurarlaryna gözewçilik işler geçirilýär. Hormatly prezidentimiz vilayetlerde yerden, suwdan, owa hojalyk tehnikalarynyň we mineral dökünlerden netijeli peýdalanmak arkaly paýtanyň öňürleýän meçhurlaryny hasy artdyrmak maksady bilen gol çeken ýürüýte kararyna laýyklykda Türkmen Owa Hyzmat Döwlet Birleşiginiň Balkan, Daşawuz Owa Hyzmat önümçilik birleşiklerine ýa-da kişine ulanıljak owa hojalyk gurarlary gowa çekişine ýokary hil derejesinde taýýarlamak bu jogapkärçilik möhümi şart hemde talaba laýyk geçirmek möhüm şertidir. Balkan hemde Daşawuz Owa Hyzmat önümçilik birleşikleriniň etrap Owa Hyzmat önümçilik kärhanalaryna işine ufat hünärmenler tarapyndan gowa çekişine ulanıljak gurarlary möhüme taýýarlamakda degişli işler alınıp barlýar. Şunun netijesinde her kuwata çenli kärhanalaryň öz işlerini ufat işçi hünärmenleriniň ihlasly zähmetleri bilen welaýetleriň ähli etraplaryna ekiş möhüminde işlediljek adatikende taýky gowaçy ekijileri şonuň ýaly gowaçanyň hatarara bejerigi işlerine ulanıljak ýürüte tehnikalary we beýleki gurarlary awatlamak işleri ýokary hil derejesinde anyp barlýar. Birleşen yerlerdäki kärhanalaryna möhümde işlediljek gurarlar üçin ähtiýaçlyk şaýlarynyň bir näçe görnüşleriniň olaryň özleriniňki yerli ustahanalarına gaýtadan dikeldilmegi hemde taýýarlanmagy bolsa, yerlerde gowaçy ekişiniň hemde gowaçanyň hatarary bejerigi işleriniň has şalt depgine ýokary hilli ýerine ýetirilmegine ul ýardam edýär. Vilayet önümçilik birleşikleriniň etrap Owa Hyzmat önümçilik kärhanalarynyň işlerine ufat hünärmenleriniň şu günlerki alyp barýan tutan ýerli zähmetlerini nazarlananda halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyny bereketli ene topramyzdan bul hasylyň öňürüljekdigine bolan anam potalanýar.